Barjak yerine kete atma, çıkan kapyny batly yapma. Barly ajygonna yer, garyp tapanna. Barly bolsun, barsız bolsun, öýüň bolsun. Barly bolup baýlygyna gonma, garyp bolup garyplygyna uyalma. Barly men diýip buýsanma, ýoksuz men diýip kemsinme. Barlykda dok diýme, ýoklukda ýok diýme. Barlykda abatlyk bar, ýoklukda takat. Barmagy başga diýme, bilegi bir. İýli başga diýme, dilegi bir. Barsız agaja taş atmadylar. Bary bile badyr eýle. Barýan gapyň müň bolsa da, ýatjak gapyň bir bolsun. Baryna badyr et, ýoguna sabyr. Baryn meren uyalmaz, baş bolmasa göwreläş. Baş döwleti bereket, mal döwleti hereket.